Salam ele hormatly adamlar. Garaşdyk bagy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň welaýetler hemem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgamar kılıw nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň barşyna paýtagtymyzy mundan beýlegim abadanlaşdyrmak, ýurdumyzda azyk bolşulugynyň öpçün edilişi, welaýetler durmuş ykdysady taýdan ösdürilişi, möhümleň O.Hojaniyazow işleriň ýerine ýetilişiniň barşy, şeýle-de milli senenamamyzyň şany senelerini bayram etmäge taýýarlyk görüşi bilen baglanşykly meselelere gararly. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamar geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowy güne aragatnaşyga çagyrdy. Häkim paýtagtymyzy mundan meýlekde abadanlaşdyrmak boýunça görülýän toplumlaryň işler, öňde boljak halkara ähmiýetli çäherelere hemde beýtaraplyk günni bayram etmäge taýýarlyk görülüşi, soğuk howanyň getip gelenligini gödüňe ötüp, ýerdiş ulgamlarynyň zerur ulanyş ýagdaýyna saklanyşy barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim arasaçylyk kadrlaryny berja etmek hemde ýurdumyzyň baş şäherini mundan meýlekde abadanlaşdyrmak boýunça geçirilýän şäherleriň gataryna hormatly prezidentimiziň tagallalary netijesinde nowatdaky tapgyry gelip bolşan döwrewap teňkalaryň hydusanna jemaat hojalygy ulgamyna zerur bolan kämil teňkalaryň netijeli ulanýşy barada hatabat berdi. Soňra vice-premier Pürçekow gödöwçiге diýen ulgam bilen birlikde Aşgabat şäherine alınıp barýan işler, hormatly prezidentimiziň ulal beren taşyklarynyň gelip çykan wezipeleri ýerine getirmek, şeýlekem jemaat hojalygy puwdugynyň idara kärhanlarynyň maksatlaryň wezipeleri berja etmek ornuna ýazyrky wagtda ýaýlandyrylan işler barada hatabat berdi. Şonuň ýaly ýurdumyzyň baş şäherine geçiriljek halkara çäherelerini we kemişelik beýtaraplyk bayramyna, beýtaraplyk gününe hemde täze il bayramyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabatlar dinläp, Aşgabady mundan meýlekde ösdürmek boýunça wezipeler çözmäge, oýlanjykly, geljegi nazar alyp toplumlaryň çemeleşmegiň ähmiýetini, onuň bilint derejesini nazar alyp, ähli babatda nusguluk bolmalygyny, ilkinji nowatda munyň adamlaryň ýaşamak üçin has oňuýl şertleriň döredilmegine degişdigini aýtdy. Döwlet başlygymyz Aşgabat şäherine belirlenen wezipeleri mundan meýlekde üstünlikli ýerine getirmek boýunça ýöňde durýan möhüm wezipeler bar adyp, ýurdumyzyň baş şäherini abadanlaşdyrmak boýunça işleri bir gödöwçilikde saklamagy talap etdi. Şunu paýtagtymyzda arasaçylyk kadrlaryny saklamak üçin niýetlenilen teňkeler hassa netijeli iş edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz ýaşaýyş ýaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglanynyň we talyk goraş idaralaranyň ýyllyk bilen üpçün edilişini, şeýlekem paýtagtymyzyň energiýa we gaz üpçünçiligini gödöwçilikde saklamagyň zerurdygyna üns çekdi. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimine hemde vice-premieri paýtagtymyzda şükepde geçirilmegi gödüňe ötürilýän möhüm ähmiýetli halkara çäherelerini ýokary derejede guramaçykly geçirmegi üpçün etmek hemde ýakynlaşyp gelýän beýtaraplyk gününe we täze il bayramyna degişli guramaçylyk meselelerini bir gödöwçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň O.Hojaniyazow toplumyna gödöwçiге diýen ornatary Uradgelliýewi hemde ýurdumyzyň wilaýetleriniň häkimlerini güne aragatnaşyga çagyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň owa dähmetkeşleriniň ahlasy we tutanýarly dähmeti bilen Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna mukaddis garaşdyrmadan şanly 30 ýyllygyny uly dähmet üstünlikleri bilen şöhratlandyrandyklaryny belledi. Şunun bilen baglykda döwlet başlygymyz şu günler Babaday hanlaryň tagallasy bilen ösürilip geçirilen agaltyny iň soňky hany seçen ýygyna almak, taçaklanmadan bereketi hataplanýan ak buğdaýyň bol hasylyny ösürip geçirmek üçin akinlere agrotehnikanyň kadaryna laýyk ýygyk etmek, geljek gelen bol hasylynyň düýbüni tutmak işlerini guramak, bu işlerde teňkeler we gurallary netijeli peýdalanmak, olary ýalky ekiş mövsümine dogry taýýarlamak babatda alınıp barýan işler hemde owak toplumyna mövsümlerin işleriň netijeleri boýunça daýhanlar bilen öňdürülen önüm üçin hasaplaşyklaryň geçirilişi bilen gyzyklandy. Ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda ýerine ýetirilýän işler, mövsümlerin owak işleriniň depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Owak teňkelerini öňdürjükli ulanmak, meýdanlarda paýtanyň galyn hasylyny iň soňky hanasyna çenni guramaçylykly ýygnamak hemde hasyly kabul ediş bölümlerini büýükdensiz daşamak boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berildi. Bellenşäri ekilen güýlük buğdaýyň boýaran maýsalaryna agrotehnik kadra laýyklykda ýygyk etmek, olara öz wagtyna ötüş tutmak boýunça işler agrotehnikanyň talaplaryna laýyk dowam edýär.
Şeýlekem ýurdumyzda azyk bolşugyny hasa öpüşen etmek üçin wilayatyň obagjylyk meýdanlaryna yer almanyň hemde beýleki göýekinleriň hatyryny ýygnamak işleri belirlenen mehluk laýyklykda tamamlaýyş tapgyrda alınıp barýar. Şunu agreten talaplaryň bir edilmegine uly ähmet berilýär. Şeýlekem ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayatda şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öýe wagtyna we ýokary hili ýerine getirmek üçin görülýän çäreler barada hatabat berildi. Şonuň ýaly wilayatyň gurulşyk meýdançylaryna işleriň ýagdaýy, hyzywsanyna öýrençlik we medeni durmuş maksatly desgalary gurmak boýunça meýilleşdirilen işler barada hatabat berildi. Käriniç paýtaçylar ýetişdirilen hasyly dol we ýetkisi ýygnap almak üçin ihlasly ähmet çekýärler. Daýhanlary täze ýeňişleri ruhlandyrmak maksady bilen olary gollamagyň we höwüslendirmegiň netijelik ulgamy ýoly goýuldy. Şonuň bilen baglykda öňe menderler bilen tapşyrylan hasyl üçin hataplyşyklaryň geçirilişi barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim bitaraplyk gününe we täze il bayramyny wilayat we itrap derejesinde munasip bellemek üçin alınıp bolýan taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atahalliýew söz berdi. Häkim wilayatda işleriň ýagdaýy, hyzywsanyna mögümleýin obagjylyk işlerini gurmaçykly geçirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bellençäli meýdanlarda galan paýtany iň soň kanatyna çenni ýetkisi ýygnap almak işleri dowam edýär. Häkim wilayatyň bugda eklen meýdanlaryna özüşdiginiň belirlenen agreten möhletlerde tutulmagyny üçin etmek hemde aýkynlere agreten kanyň kadralaryna laýyk ýygyk etmek, bu işte obagjylyk tenklaryny we gurallaryny büýükdensiz işletmek babatda alınıp bolýan işler barada hem hatabat berdi. Şonuň ýaly wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işler olaryň belirlenen agreten möhletlerde tamamlanmagy, yer almanyň, gant şugunlarynyň, göýekinleriň we beýleki obagjylyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berildi. 2020-nji ýylyň bereketli hasylynyň düýbüni tutmak işlerini talaba laýyk geçirmek maksady bilen ähli obagjylyk tenklaryny we gurallaryny abatlamak hemde ýazgy ekiş mövsümine dogry taýýarlamak işleri ýokary depkinlerde dowam edýär. Hatabatyň başyna ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durumça geçirmäge gönükdirilen çäreler ulanmaga berilmek meýilleşdirilen desgalarda işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirmek üçin ýerüş çäreleriň görülýänligi aýdyldy. Şeýlekem daýhanlar bilen hataplaşyk işleriň öz wagtyna geçirilýänligi bellenildi. Şeýlekem häkim halkara bitaraplyk gününe, hemişelik bitaraplygynyň şanly bayramyna hemde hemmeleriň sabyrsyzlyk bilen garaşýan täze il bayramyna ýokary derejede taýýarlyk görmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanyl Omarkaly Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim wilayatyň gowçu meýdanlaryna tamamlaýyş tapgyrda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Gaýtan işleýän kärhanalaryň büýükdensiz işlemegini ýoly goýmak boýunça da ýerüş çäreler görülýär. Bu işlerde wilayatyň ekin meýdanlaryna işledilýän häzirki zaman tenkalaryň güýjünden doly peýdalanýar. Şol wagtda güýlük bugda eklen meýdanlarda tutmak işleri öz wagtyna alınıp barýar. Şunu bugdaýa agreten kanyň kadraryna laýyk ýygyk etmekde obagjylyk tenkalar we gurallary büýükdensiz işledilýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzda azyk üpçünçiligini hasy puturandyrmak, ýylaty zerur ölümler bilen bolelin üpçün etmek üçin ýetişdirilen şalynyň, yer almanyň hemde beýleki obagjylyk ekinleriniň bereketli hasylyny ýygnamak boýunça wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Mundan başga da geljek gelen hasylynyň düýbüni tutmak boýunça işleriň geçirilişi, ähli obagjylyk tenkalaryny we gurallaryny abatlap, ekiş mövsümine doly taýýarlamak işleriniň talaba laýyk alınıp bolýanlygy aýdyldy. Şonuň bilen bir hatarda ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyndan hemde o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen hemme taraplaryň işler amallaşylýar. Öýrençlik we durmuş medeni maksatly desgalaryň gurulşygyna aýratyn ünsürlýär. Şeýlekem owa ähmetkeşler bilen tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Şonuň ýaly häkim bitaraplyk bayramyna hemde ýetip gelýän täze il bayramyna wilayat we itrap derejesinde taýýarlyk görmek boýunça ýaýlandyrylan işler barada da hatabat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Amanyýelliýew söz berdi. Häkim wilayatda işleriň ýagdaýy, hyzywsanyna dowam edýän mögümleýin meýdan işleri, paýtaýymy hemde geljekki bereketli hasyl almak maksady bilen agreten kanyň kadraryny laýyklykda güýlük bugdaýyň maýtalaryna edilýän ýygyň barşy barada hatabat berdi.
Şeýlekem vilayetin häkimi hormatly prezidentimi de agaltyny iň soň kanaty çenni belirlenen möhletde we ýetgizip ýygna almak boýunça geçirilen işler barada hadabat berdi. Belirlenýäli bugdaýy suw tutmak we ýydyk etmek işleri agriten kadra laýyklykda geçirilýär. Şonda owazlyk kenkeleriň we gurallarynyň büýükdensiz işledilmegi üpçünedilýär. Şeýlegem ýurdumyzda azyk üpçünçligini hata pugturandyrmak hemde halkymyzy zerur önümler bilen bolýan üpçün etmek maksady bilen ýetişdirilen güýlük yer almanyň hemde beýleki owazlyk önümlerini ýygnamak işleri dowam edýär. Häkim geljekkä hatyryň düýbüni tutmak hemde mewsime degişli tenkeler we enjamlary taýýarlamak boýunça geçirilen işleriň barşy barada hem hadabat berdi. Şeýlegem ýurdumyzy durmuşyk ykdysadydan ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini şol üçin kesýetlenilen meýilnamalaryň ýerine getiriş barada edildi. Önümçük we durmuş medeni maksatly edeskalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini artdyrmak boýunça işleriň barşy hakyna hem hadabat berildi. Şol deskalarda işler ähli bildirilýän talaplary nazara almak bilen geçirilýär. Şeýlegem daýhanlaryň zähmetine hak tölemek boýunça işler öz wagtynda amala aşyrylýar. Yetip gelýän bir taraplyk bayramyna taýýarlyk görmek hemde täze bayramny vilayet we etrap derejesinde munasyp garşylamak boýunça geçirilýän işler barada hem hadabat berildi. Sanlyga markaly geçirilýän iş maslahatyna soňra Mar vilayatynyň häkimi Ane Berdiýew vilayetde dowam edýän mögzümliğin owagçylyk işleriniň barşy şol sanyna goýuça meýdanlaryna paxtany iň soň kanaty çenni ýetkizip ýygna almak, şeýlegem paxtara saraýjy kärhanlary talaba laýyk iş etmek, bugdaý eklen meýdanlarda üzüşdigini belirlenen agrotehnik möhletlerde geçirmek, güýlük bugdaýy öz watyny we guramaçykly ýydyk etmek hemde beýişde owagçylyk tenkeleriň we gurallaryny büýükdensiz peýdalanmak boýunça geçirilýän işler barada hadabat berdi. Häkim ýurdumyzda azyk bolşuny hatda üpçün etmek arkaly ilaatymyzyň zerur önümleri bolan isleglerini kanatlandyrmak maksady bilen güýlük yer almanyň göýük bakçy we beýleki owaz wekilleriniň bereketli hatyryny ýygna almak boýunça görülýän şäherler barada hem hadabat berdi. Şonuň ýaly geljek gelen hatyrynyň düýbüni tutmak işlerini alyp barmakda ähli owazlyk tenkeleriň we gurallaryny abatlap ýaky ekşi mögzümine dogry taýýarlamak işleriniň talaba laýyk ýoly goýulanlygy aýdyldy. Belirlenýäli ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öz wagtyny we ýokary hilli ýerine getirmek üçin dürli maksatly deskalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak maksady bilen ähli tagallar edilýär. Şunda öňümçük we medeni durmuş maksatly deskalary gurmak boýunça meýilleşdirilen işlere aýratyn ähmiýet berilýär. Häkim ýygnalan hatyr üçin daýhanlar bilen hataplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilýänini aýtdy. Şeýlegem vilayetde watanymyzyň hemişelik bir taraplyk bayramyna hemde ýakynlaşyp gelýän täze bayramyna vilayet we etrap derejesinde taýýarlyk görmek boýunça görülýän şäherler barada hadabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urabi Lewiň hadabatyny dinledi. Vice-premier ýurdumyzda dowam edýän mögzümliğin owagçylyk işleriniň barşy barada hadabat berdi. Belirlenýäli häzirki wagtda wilayatlerde daýhanlaryň ýetişdiren agaltynyň soňky kanatyna çenni ýygnamak işleri gyzgyraňly dowam edýär. Häzir ýurdumyz boýunça 1.260.574 tonna paxta ýygnalyp, belirlenen meýilnama 101,101 göterim bir jaýdyldy. Şeýlegem wilayatlerde döredilen mümkinçilikleriň netijesinde şu günleri ýurdumyz boýunça tapşyrylan paxta hadyr üçin ýönlüjiler bilen hataplaşyk işler geçirilýär. Şonuň bilen bir wagtda wilayatlerde güýlük bugdaýy ýydyk etmek boýunça zerur agrotehnik şäherler ýerine getirilýär. Güýlük yer almany, käşiri, mäşi, noýwany we күнжүni ýygnamak boýunça işler geçirilýär. Şeýlegem owazlyk tenkeleri hemde enjamlary öz wagtyna abatlanýar we taýýarlyk ýagdaýyna getirilýär. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinlep, vice-premieri hemde wilayatleriň häkimlerine ýüzlenip, o etnagy toplamyna amala aşyrýan özgertmeleriň ähmiýetini bellemek bilen owagçylyk önümleriniň önürüşini artdyrmak üçin wilayatlerde bar bolan mümkinçilikleri dolu ulanmagyň mümkindigini aýtdy. Şoň bilen baglanykda milli liderimiz ekrançyk işlerini öz wagtyna tamamlamagyň, meýdanlarda galan paxtany tiz wagtda ýygnamagyň, güýlük bugdaýa ýydyk edilenine agrotehnikanyň kadrlaryny bir jaý etmegiň mümkindigini belledi. Munyň özi geljek ýylda bol hasyl almagyň netijesi bolup durýar. Owazlyk tenkeleriň ulanýan ýagdaýynyň beýleki serişdirleriň taýýarlygynyň üpçün edilmegine aýratyn üns berilmelidir. Güýlük yer almanyň göýük bakçy önümleriniň beýleki adyklyk ekinleriň hasylyny gysga möhletde ýygna almak üçin ähli tagallar edilmelidir.
Yurdumyzyň ilatyny tergöw önümler bilen üpsün etmek üçin etraplarda we wilayatlarda bar bolan mümkinçilikleri dolu peýdalanmaly diýip döwlet başlarymyz vice-premieri hem de wilayatlaryň häkimlerine bu ýurda degişi işleri geçirmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz yurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna hem de o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayatlarda meýilleşdirilen işleriň ýerine ýetirişi bilen gyzyklanyp, bu ýurda alınıp bolýan işleriň öz wagtyna we ýokary ýylly ýerine ýetirmek üçin ähli çäreleri görmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly öýümçük we medeni durmuş maksatly desgalary gurmak boýunça işler meýilleşdirilen wezipeler laýyklykda alınıp barylmalylar. Şeýlekem döwlet başlarymyz daýhanlar bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna we dolu geçirilmeligini çekip bu babatda degişi görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz halkara bitaraplyk gününe hem de Täze il bayramyna ýokary derejede we guramaçykly taýýarlyk görülmeligini belläp, olary degişi derejede münasip bellemek üçin ähli wirus çäreler görmegiň mümkindigini aýtdy. Şonuň bilen barlykda döwlet başlarymyz vice-premier hem de wilayatlaryň häkimlerine degişi tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ata watanymyzyň rewatçylygynyň hem de halkymyzyň abadan, dörejilikli durmuşyny öpsün etmegiň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şoň Hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý hökümetleri komitetining Türkmen bölегiniň başlygy, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň hemem komitetiň Hytaý böleginiň başlygy, Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi komitetining syýasy bürosynyň hemişilik topurynyň agzasy, Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňişiniň vice-premieri Han Çyjanyň ýol başlygyny hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý hökümetleri komitetining 5-nji mejlisi geçirildi. Meclisin başında taraplar iki ýurdun arasynda syýasy, diplomatik, sewda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň häzirki gün tertibi, şeýlede özara hereketleriň geriminiň giňeldilmegi boýunça pikirler açdylar. Şu ýylyň başyndan bäri geçirilen derwayt iki taraplaryň şäherleriň Türkmenistanyň we Hytaýyň arasyndaky strategik häsiýete eýe bolan hyzmatdaşlygyň hassa ösdürilmegine güýçli itergi berenligi bellenip geçildi. Duşun dowamyna taraplar Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň köp ugurly diplomatiýanyň hususany, Birleşen Milletler Guramasynyň hem de beýleki awraýly halkara guramalaryň şäherlerini uly hyzmatdaşlygynyň saklanýanyny belediler. Şonuň ýaly ýurtlaryň Hytaý goşmak Merkezi Aziýa görnüşindäki netijeli özara gatnaşyklaryň bellenip geçildi. İki ýurdun liderleri tarapyndan Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň hassa ösdürilmegi we watanna kefiýetlenen wezipeleriň durmuşa ornaşdyrylmagy nukdaý nazaryndan sany ykdysadyt, maliýe bank gulgamy, ýaşyl, pes, uglerodly ösüş, ulag we logistika ara gatnaşyk torlary, himiýa senagaty, O.Hojaniyazow, energiýa we suw tygyşytlaýjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy hem de beýleki ugurlar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň hassa ösdürilmeginiň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna öňe sürilýändir. Energetika, ulag we sewda ulgamlary iki ýurdun arasyndaky däp bolan sewda ykdysady hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlaryny düzýär. Taraplar Türkmenistanyň hem de Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky ulag ara gatnaşyk pogdagyna anyp barýan hyzmatdaşlygyň hassa pogdalandyrylmagy, şeýlede beýik ýüpek ýolunyň dikeldilmegi boýunça ösüş strategiýasynyň bir guşaklyk bir ýol başlangyjy bilen utgaşdyrylmagy watyna durmuşa geçirilýän işleriň ýygyjanlaşdyrylmagy ugruna ulag we logistika ulgamynyň netijeli hereket etmeginiň iki ýurdun ykdysady etkileriniň ösdürilmeginiň möhüm şerti bolup çykyş edýänini belläp geçdiler. Hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý komitetiniň 5-nji mejlisiniň başynda şeýlede Newtgat ulgamyna gazanylan alalaşyklaryň durmuşa geçirilşi, hususany Türkmen TV gazynyň Hytaýa eksport edilmegi bilen bagly meselelerim ara maslahatlaşyldy. İki ýurdun arasyndaky medeni insanperwer ulgamyna gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň giňeldilmegi hem de ösdürilmegi, özara düşünişmegiň we dostlugyň şuňlaşdyrylmagy Türkmen Hytaý gatnaşyklaryň derwayt ugur hökmünde öňe çykaryldy. Şonlukda alam we bilim ulgamynaky tassamalar şeýlede lukmançylyk we saglyk goraş, ýokary tehnologiýalar ulgamynaky hyzmatdaşlyk özara hereketleriň ileri tutulýan ugurlar bolmagyna galýandyr. Şertname hukuk biniyadyny potonlanmak maksady bilen mejlisiň jemleri boýunça halkara resmi namalara gol çekildi.
Olaryň hatarına hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hatay Komitetiniň 5-nji mejlisiniň tesbirnamasy Türkmenistanyň hökümeti bilen Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda 5 ýyl üçin hyzmatdaşlyk hakyna maksatnama, halkara kiber howpsuzlygyny üpçün etmek babatyna hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň hökümeti bilen Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşyk biologik howpsuzlygy üpçün etmek meseleleri boýunça Türkmenistanyň hökümeti bilen Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünişmek hakyna ähnama, ykdysady hyzmatdaşlygy giňetmek boýunça Türkmenistanyň hökümeti bilen Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda hyzmatdaşlygyň maksatnamasy bardyr. Şoň hormatly prezidentimiň sany ulgamary qala geçiren iş maslahatyny habar berilşi ýaly paýtatymyza jemaat hojalygy üçin tehnikalaryň nowatdaky tapgyry gelip goşdy. Ýylaty hyzmat edilişiniň beýleki ugurlary bilen deň hatarda paýtatymyň ýaşaýjylarynyň durmuşyny tehnik uluglaryň şol sany jemaat hojalygy ulgamyna degişli tehnikalaryň hyzmaty möhüm zerurlyk bolup durýar. Ayna ýaly tekiz göni ajaýyp şahy ýollarymyzyň ýan ýodalaryň hemde ýol ulug düdümine değişli beýleki serişdeleriň owadan gelişiniň hasa artdyrylmagyny hemde arasaçylygyny gazanmak hormatly prezidentimiziň esasy talaplarynyň biridir. Şoň netijesinde häzirki wagtda aşawata döwrewap uluglaryň, şol sany jemaat hojalygynyň tehniki uluglarynyň durly görnüşleri hyzmat edýär. Şeýle tehnikalaryň üstü täze ýürütilýän awto uluglaryň ýetirli. Täze tehnikalar milli däplerimize laýyklykda garşylany. Durly ugurlara degişli olan ösen derejeli döwrewap tehnikalaryň işledilmegi ýerine ýetirilýän işleriň hiliniň ýokary bolmagyny üpçün edýär. Şonuň üçin ýurdumyzda hormatlar kadamynyň ýol başlygyna işler alyp barmakda hut şu ýörgülerden zerre bolan tehnikalar we üpçünçiligi gazanmak maksatyndan ugralynýar. Şeýle olan son döwlet başlawymyzyň aladalary bilen ýurdumynyň puwdoklarynyň hemmesini iň häzirki zaman derejeli tehnologik enjamlardyr öňde barjy durly tehnikalar bilen üpçün etmek boýunça uly işler alyp barylýar. Şoň netijesinde häzirki wagtda ähli puwdoklaryň dünýäniň kämil öňde barjy tehnikalary bilen üpçün edilendigine göz ýetirmek bolýar. Özde Türkmenistany işletmek üçin daşary ýurtlardan satyn alynýan tehnikalar biziň ýurdumyzyň toprak howa şertleri göz öňüne tutulyp ýürüte gornalandy. Satyn alynýan tehnikalar bildirilýän şeýle talaplar olaryň mümkin bolýança uzak we ýokary hili hyzmat etmegine gazanmakdan ibaretdir. Häzirki gelip goşan döwrewap tehnikalaram ýurdumyz üçin bildirilýän talaplardan ugralanyp öňdirilen tehnikalardyr. Olar gözel paýtatymyzy tämin saklamakda, oň görküni artdyrmakda ýerine ýetirilýän işleriň bökdünçiz, tiz we ýokary hili berja edilmegine niýetlenendir. Täze tehnikalaryň uzalky şeýle tehnikalaryň üstüni ýetirenini bellemek gerek. Häzirki günlerde aşawata şeýle tehnikalaryň oňnaşady. Şeýle bu tehnikalarda näsalyk ýüze çykanyna tehniki awatlaş işlerini geçirmek üçin ýürütilýän tehnikalar hereket edýär. Günden gözelleşip dünýäniň iň owadan şäherlerinden birine ýöwürlen ak mermer paýtatymyzy arasy hemde gözel saklamak maksady bilen döredilýän şeýle ýokary derejeli mümkinçilikler aşawadyň görküni artdyryp täminligini üpçün etmekde uly ähmiýete ýeder. Türkmenistan parahatçylyk onaşmagyň watana gelende gahrman arkadamyzyň berýän giň gollawlary netijesinde ýurdumyzyň hususy gomynyň ösüşine aýratyn üterilýär. Ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňdirilýän durly uruşly harytlary içerki bazarlarymyzda uly isleg bildirilýär. Uly isleg bildirilýän harytlaryň hataryny aýakap önümlerim ul orun tutýar. Harytlyk derejesi ýokary bolan aýakap önümlerini öňdirmekde Mar şäherindäki gerçek haryt nişanly aýakap önümçilik karhanasyna da durly uruşly aýakaplar öňdirilip halkymyza ýetirilýär. Ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösürmekde gahrman arkadamyzyň döredip berýän giň şertleri, telekeçleri öňjeli işlemege, ýokary hili önümleri öňdirmäge giň mümkinçilikleri döredýär. Bazı ykdysadyýet şertlerini öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan Mar şäherindäki gerçek haryt nişanly aýakap önümçilik karhanasynyň önümleri hil taýdan öz boşlugy bilen tapawutlanýar. Hususiýetçiliň tagallasy bilen bu karhanada aýakaplaryň ýokarky bölegini dokumak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak we boyamak, nagışlamak, gaş bedegleri bilen timarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini goýmak ýaly işler utguşykly alınıp barlýar. Karhanada lazer şöhleli enjamy kömegi bilen aýakap önümlerini bedemek we nagışlamak işlerim sazlaşykly ýoly goýulýar. Döwrewap öwüşgünli aýakaplary öňdirmekde emeli deri, dürli reňkli ýüpler, poliuretan, polivinil chlorid serişdeleri çyňmaly hökmünde ulanylýar. Şeýle-de öz ýurdumyzyň çägindäki dokma toplumlaryny öňdirilýän jins matasy, hemem nah ýüplekleri
önürleyen ayakkabılaryň esasy çeýmallary bolup durýar. Mektebe çenli çağlary, mektep okuwçylary we ýetginjekler, gelin-gyzlar hem erkek adamlar üçin ýetlenen bu ayakkabılar öz boşly aýratynlyklary bilen tapawutlanýar. Kärhanada içi sütüklü öňü ýapyk kış mövsümi üçin ýetlenen ayakkabılaryň günüň dowamyna müňlerçe jüwdi taýýarlanylýar. Haritlik derejesi ýokary bolan bu ayakkabılary diňe bir içerki bazarlarymyzda däl, eýsem daşary ýurt bazarlaryna da ul isleg bildirilýär. Halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen bu kärhananyň işçileriniň önürgen bäsişligi ukyply ayakkabılary ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de uly meşgurlyga eýe bolýar. Baky betaraplamyzyň şanly toýuny uly zähme sowgatlary bilen barýan bu hususy kärhananyň işçileri hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Ösýän, özgörýän berkarar watanymyzda eşur telekeçilerimizin ýolu goýan hususy önümçilik kärhanalaryna dürli senat haritleri bilen bir hatarda ýokary hil derejesi bilen bäsleşige ukyply azyk önümleriniň önümçiligi üstünlikle alınıp berilýär. Önürleýän dürli önümler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutmak bilen diýarymyzyň ak bazarlaryna azyk bolşularyň döredilmegine uly iterge berýär. Ýokary netijeler bilen telekeçilik işini üstünlikli ýola goýan hususy önümçilikleriň hatarına Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen Hava şeherindäki tiýiz hyzmat hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Hususy önümçilikde 20 goly işçi hünärmen zähmet çekýär. Bu ýerde şampinyon kömelekleri ösdirilip etişdirilip, orada baý tejribe toplanyldy. Şampinyon kömelekleri dünýäde azyklyk maksady bilen ýürüti ekilýän kömelekleriň esasy görnüşlerinden biridir. Kömelekleriň kemale getirilmegi üçin ýyllylygyň hemde çyýglylygyň üpçün edilmegi zerurdur. Olaryň ösdirilmegine 17-27 derejede aralygyndäki ýyllylyk amatlyk hasaplanyp 80-90 göterim çyýglylygyň bolmagy talap edilýär. Haçan kömelekler hasyla duranyna ýyllylygyň möçberini 17 derejeye çenli pesetmek maslahat berilýär. Tiýiz hyzmat hususy kärhanasyna ekilen kömelekleriň bu görnüşi 35 güniň dowamyna kemale gelip 5 tapgyrda hasyl ýygnalýar. Kömelekler ýerginsiz zähmeti dowamly ýygy talap edýär hemde ýürüte hünärmenler tarapyndan kompýuterlaryň kömegi bilen gözeýçilikde saklanýar. Kömelek ekilen meýdany çyýglandyryp ýygini ýetirmek esasy şertlaryň biridir. Her tapgyrda 3 tonna çeni kömelek hasyl ýygnalyp, welaýatyň çägirindäki dukanlara uğradylýar. Sus kärhananyň işgärleri ak bazarlarymyzda azyk bolşulygynyň döredilmegine münasip goşantlaryny goşup, hemişelik betaraplamyzyň 26 ýyllygyna halkara betaraplyk gününe özleriniň zähmet sowgatlary bilen marýalar. Sus kärhananyň agdy bir işçi hünärmenleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamynyň gülläp ösmegine döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatlar hadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýaşlaryň arasynda programma öpçünçilik boýunça eglan edilen sanly innowasiýalar atly bätleşiň netijeleri ören gowunurjy boldy. Ikinji gezek sanly çögüt IT meýdançy hojalyk jemgyýetiniň binasyna geçirilen bätleşik usatlyň kemale ýylýanyny eşkar etdi. Innovasion şäher sağly bilim sewda we hyzmatlar ulgam boýunça IT taslamalar ýürüti ugur maglumat howplylygy we kiber howplylygy atly 5 tane ugrlara bölünip geçirilen bätleşige ýurdumyzyň mektep okuwçylary, talyplary, magistrantlar, ýaş alymlar, hünärmenler işe gatnaşdylar. Ugrlar boýunça taýýarlanan taslamalaryň 150 golay hödürlendi. Bätleşige hödürlenen programma üçünçilikleriniň taslamalaryň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň resmi web saýtyna hasaba alynandan bellemeli. Häzirki ýerde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy beden taýdan ösmegi, olaryň dörejilikli zähmet çekmegi üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriň köp orly dehillerini we ukyplaryny ýüze çykarmak wagtda türkmenistanlylar üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu gurda görülýän toplumyň çäreler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli sağlaşly ösüş ýaş nesli hakyky watançylar terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertler üpçün etmäge göňtürilendir. Geljekde ýaşlarymyz watanymyzy täze bilintlere çykarmalylar. Bätleşikde sağly ulgama degişli işleriň köp bolmagy aýratyn bellerlikdir. Täze tehnologiýalar sağly ulgam bilen baglanşykly işlere uly üns berilmegi bu urdaky ösüşiň öz bolşly sowutnamasydyr. Bu ösüş hormatly prezidentimiziň sağly tehnologiýalary ösdürmek babatda kesiklen wedipleriň üstünlikleri betlenýändigini tasdikleýär. Berkarar döwletimiziň bagçyarlyk döwri ýurdumyzyň ösüş ýolu bilen anamly öňe barýanlygyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejilikli mümkinçilikleriň ösüş derejesi, ilmi-tehniki täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilenler.
Hormatly adamlar, ene bolsa yurdumyzyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 22-nji noýabrda saat 20-den 23-nji noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homal Mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetini ötkäpdirýän bulutly howa bolup, ortagyna gordan telesekundda 8-10 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdirýän bulutly howa bolup, bunyň ekinji ýarmyna azgym ýağşýar. Demir günatardan telesekundda 8-10 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Mary vilayetine azgym bulutly howa bolup, bunyň ordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine azgym bulutly howa bolup, bunyň ordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçeni maýl, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Daşwy vilayetine ötkäpdirýän bulutly howa bolup, bunyň ordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirýän bulutly howa bolup, demir günatardan telesekundda 8-10 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 4-6 gradus, gündüzine 15-17 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 23-nä magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtgýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bilejek oňaýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýäs. Mehriban elişler, bulary berk-berje etseňiz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuň bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ekli wagtlarda ötüşler betlenýär. Ekli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.